Assalamu alaikum hormatly tomaşaçylar, gadyrly illäşler, hormatly aýdym saat söýjiler we dinleýijiler. Bugun hepdäniň ýegişenme uny diýmek Türkmen owatçyly aýlymyny janly aýdymlardan, janly owallardan düzülen owallar taýlaşynatly gepleşigimiň täze sany ýaýlyma çykdy. Gepleşigimiň başynda ýylymyzy Türkmenistan rawaşlygyň watany bede wady bilen bagtly geljek alyp barýan gahrman arkadamyň Mehriban prezidentimiň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işler hemişe rawaşlygy wetsenmegini arzu edýär. Gahrman arkadamyň saýasyny Türkmenistan rawaşlygyň watany ýylyp yglan edilen ajaýyp belli mehriban ýylaşlar. Her biriňizde bagtly pursatlar, bagtyar pursatlar ýar bolsun. Maşgalaňyzda awadançylyk, agdybirlik hökm sürsin. Neşeýle ýaşy arzuwlar bilen biz gepleşigimize başlaýar. Elbetde owallar saýlaşanat gepleşigimiziň bu mewsumi edid arkadamyň tagallaty bilen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat teýilgähinde ýerleşýän Aşgabat Medeni Dinjalç merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Elbetde ekranyny görýän 05-75 gysga belgimizde de ýurdumyzyň çar kunjugyndan aýdym saat söýjilerimiziň biziň gepleşigimiziň tomaşaçylarynyň bir näçe SMS-ler gelip gowuşdy. Sizden gelen SMS-ler da biz bugün gepleşigimizde 3 tane zehirli aýdymçylarymyz çağırdyk. Elbetde Şatly Gurban Nazarow, Şamrat Hojaglyw gepleşiklerimiziň geçenki sanlaryna da ikinji mewsumymyzda da ikisem çykyş etdi. Ýöne Batyr ilkinji gedek biziň gepleşigimizde gatnaşýar. Ýöne näme dinleýijilerimiz ýene de bize köp sanly SMS ýolladylar. Şu Şamradam, Şatlygam bilelikde bir owallar saýlaşanat gepleşigimizde çağırtaňyz bir bilelikde de aýdymlary ýerine ýetirip çykyş etseler diýip haýyş etdiňiz we bizim siziň haýyşdyňyzy nazarda tutup gepleşigimizde Batyr Muhammedow şeýle de ýanglan ýarym telewatlaşyň ýeňjisi Şamrat Hojaglyw şeýle de Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talyby zehirli aýdym şeýme Şatly Gurban Nazarow öýleriniň sadyrnarlar topary bilen bugün owallar taýlaşanatly gepleşigimizde çağırdyk. Ýigitler, gepleşigimizde hoş gördük. Sağ ol Memran. Sağ ol Murat, menemine fırsatdan beýdanlanyp şu gepleşiňizde çağıryňyzda köp sag bolsun aýtýan. Bugün ine şu sahnada şu gepleşiňizde halifalarymyzyň bir näçe aýdymlaryny, jany zaduralaryny ýerine ýetirip başardygymyzdan ajaýyp sahnalarda çykyş etmäni, aýdym aýtmany, küýümüzi görkezmäni, ulul mümkinçilikleri döretip berýän mehriban gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýtýan. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan tutumly işler elmede ama ruwaşyklara wetlensin. Murat, menem Batyryň aýdanlaryna goşulýan gahrman arkadamy 2019-njy ýyly Türkmenistan rawaşlygyň watan ýylyna gepleşigide gatnaşýar. Şu pursatdan peýdanlanyp mehriban arkadamyz biz ýaş aýdymçylar üçin uly mümkinçilikler döretip berýär. Owal radio aýlymyna, monowat tele aýlymyna täze aýdymlar, şekilli aýdymlary çykaryp işläp halkymyza ýetirmäne mehriban arkadamyz uly mümkinçilikler döretip berýär. Menem mehriban arkadamyza aýdymçy ýüregimden köp alkyşlar aýdýan gahrman arkadamyň jany sag bolsun, başy dik bolsun. İl wagtly, ýurt wagtly tutýan tutumly işlerini elmi damar rawaşlyklary wetsenmän tüýsürümden arzu edýän. Owa Murat, biz bagtly döwrüň bagtly ýaşlary. Gahrman arkadamyň saýasynda maňa da talip bolmak bagtymy ýetger etdi. Bize okumaga, döretmäge, öz döreden aýdymlarymyzy radio we tele aýlymlaryň üstü bilen halkymyza ýetirmäge, şular ýaly ul mümkinçilikler döretip beren gahrman arkadamyza talip bireginden, tüýsürümden alkyşlar aýdýan gahrman arkadamyň jany sag bolsun, başlyk tutýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Köp sag bolun. Şatlyk Şamrat Batyr arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Size de edid arkadamyzyň saýasyny şu Türkmenistan rawaşlygyň watany ýylyp yglan edilen ajaýyp ýylymyzyň ilkinji aýdy dowam edýär. Şu ýylla rawaşlyklar size de gulup baksyn, şu dörejiliginizi näme täze aýdymlaryňyz köp bolsun, şekilli aýdymlary bilen Türkmen owat tele aýlymynyň üstü bilen hasam dinleýijileriniň önemli ödäp bolan söýgüsini gazanyp bir şu sunwatda öz ornuňyzy tapmaňyz size de arzu edýär. Indi gepleşigimizde aýdym bilen häzir başlar. Elbetde siziň aýdym saat dinleýijileriniz, biziň tomaşaçylarymyz size bir näçe soraglary bize ýolladylar. Soraglar bizde bar, jogaplar sizde bolsa, gepleşiň dowamyny diýjek bolýan sorag jogap alýar. Ýöne häzir soraglara geçmeden öňürti bir gepleşigimiziň başy bir hasam gyzykly bolar ýaly, tomaşaçylarymyz üçin hem lezzetli bolar ýaly bir aýdyma geçäýin. Her ýeňiz bir aýdym ýerine ýetirip berseňiz. Ol hawas bilen. Onu hayfeňiz başlaýar.
Murat, Türkmen'de bir gowy söz var. Ulu başlar, kiçi işler diýeni aramızda ne batyryň ulymyzda bir batyrda maslaýyn. O näder Batyr Muhammedow sahnamda çykyp ilki özi aýdym ýerine ýetirer, soňra Şamrat, soňra şatlyk dowam eder. Mehriban ýylyşlar siz bolsa biziň gepleşigimizden daşlaşmaň. Ine ýigitlerimiz bugun öz sadanarlar topar bilen jany sesse siz üçin öz döredön şeýlede halipalan bir näçe döredön aýdymlaryny jany sesse siz üçin ýerine ýetirýär. Diňläň, diýinjal. Yüren yolum nire baksam dengesin. Eger duygularum bolsa kuşakan hem neşesi teninkidir edidim. Bu dünyada dengesini söyürün, yüreğimi erkim ele alanım. Kara gözlüm gözlerimi döneyin, yakan aşkın öçürmük edidim. Akar sular aytmadı mı? Uçan kuşlar aytmadı mı? Hiçbir yürek sığmadı mı? Yanında min, yanında min. Akar sular aytmadı mı? Uçan kuşlar aytmadı mı? Hiçbir yürek bilmedi mi? Yanında min, yanında min. Çeksim sevgilim pergülüm nedeni, menin sevgi derdimin sindirmanı. Gecelerim ünlüdürüm edidim, bu dünyada dengesini söyürün, yüreğimi erken bele alanım. Kara gözlüm gözlerimi döneyin, yakan aşkın öçürmük edidim. Akar sular aytmadı mı? Uçan kuşlar aytmadı mı? Hiçbir yürek sığmadı mı? Yanında min, yanında min. Akar sular aytmadı mı? Uçan kuşlar aytmadı mı? Hiçbir yürek bilmedi mi? Yanında min, yanında min. Akar sular aytmadı mı? Uçan kuşlar aytmadı mı? Hiçbir yürek bilmedi mi? Yanında min, yanında min. Akar sular aytmadı mı? Uçan kuşlar aytmadı mı? Hiçbir yürek bilmedi mi? Yanında min, yanında min. Yanında min, yanında min. Yanında min, yanında min.
de bolumda Yadigar yalığın ile alımda ile alımda Ardali dildarime beni kıydıdım Ardali dildarım beni kıydıdım Haçan toy tutar biz olur deyin biz olur deyin Dillenin tidarime beni kıydedim Dillenin tidarım Seni kıydedim Seyerim seni yaşayan ömrümde Boş seni de beni de akleder Gözüne gözlerim karayan doğruna Sen bir halanı sayladım canım Sözlere anan sen Tomasın kaşan yadan balarsın Sözlere anan sen Tomasın kaşan yadan balarsın Sana gerigim diyarın seyerin Yüreğim seyer ben cennetim Menegim diyar ben inni bağıtım bozdum Sana gerigim diyarın seyerin Yüreğim seyer ben cennetim Menegim diyar ben inni bağıtım bozdum Seyerim seni ömrümün ahırı Boş sana da bana da akbalım Bulursun sevgili sayladım aşığım Sen bir hanımı sayladım yarım Sözlere anansan Tomasın kaşan yadan balarsın Sözlere anansan Tomasın kaşan yadan balarsın
geregim, geregim diyelim seyerim, yürümün seyerim, cennetim, meleğim diyelim, eli batın var. Sana geregim, geregim diyelim seyerim, yürümün seyerim, cennetim, meleğim diyelim, eli batın. İnni batın bana Mehruan ileşler, hormat tamaşaçylar, ediltiş wagt Batır Muhammedowyň, Şamrat Gojagulyň, Şahly Qurban Azarowyň aýratynlykda ýerine ýetirmegini hersinden bir aýdym diňledik. Indi gepleşigimiz sizden gelen soraglary etatynda, sizden gelen soraglary aýdymçylarymyza ýetirip, bulaň merjek jogaplar bilen gepleşigimizi dowam edelim. Ilkinji sorag şeýle. Aýdymça durmuşda esasy gerek üstad. We näme? Aýdymça esasy üstany zat gerek diýerler. Haysalar we näme üçin? Aydımça gerek zatları aydımızda bemurat ilk bilen men pikirimçe aydımça ruhlanmak üçin, döretmek üçin, döredilen aydym ýerine ýetirmek üçin ajaýyp bagtyar zamana gerek, asuda asmanly ýurt gerek. Hemde bilen gahrman arkadamyz bize berýän, döretip berýän mümkinçilikleri ýaly mümkinçilik gerekmi diýen. İkinci gerek adam dünya täzinen çağa kämilleşmek üçin oňa eje gerek bolşaly. Aýdymçyň täze dören aýdymçyň, sahna ilkinji çykan aýdymçyň kämilleşmek üçin halipa gerekmi diýen. Oňa bolýan zatlary, bolmaýan zatlary häl işini aýdyp durar ýaly. Maslahat berip durar ýaly. Bir soraw ýüze çykanyna bir ýüz tutar ýaly halipa gerekmi diýen. Üçüncüden benim murat näme? Bu mümkinçiliklerden peýdalanyp belli bir derecede kämilleşen soň dinleýijiler belli bir sany dinleýijiň gazanandan soň şol dinleýijileriň öwüsini anamyny ödemek üçin sadalyk, pespälik gerekmi diýen. Düşünükli. Siz aýdymça esasy gerek üstad şular diýip düşünýär. Şamrat siz näme pikir edýär? Nebi Murat doğru belli keşte Batır. Hakikatdan hem sen zekinin daha şerp baranam bolsa ya mümkinçilik şert bolmasa zatlar Bir halka tanıtmak köp wagt talap ediyor. Halka özüň tanıtmak ören köp wagt talap edýär. Onuň ýa-ni aýdymça fesperlik, sadalyk we esasy aýdymça gerek zat gaýp pikir edýärler. Hemde bir belli keşedim gelýär. Aýdymça şowullugam gerek kaýdan. Ýaşlar üçin, döretmek üçin, aýdymçylar üçin bizim şu mümkinçiliklerden peýdalanyp halkymyzy, gahrman arkadamyzy, täze aýdymlarymyz bilen toýlarda, bayramlarda halkymyzy, gahrman arkadamy begenler isip anandyrýan. Dawal şatlyk indi sorag ýadyňdan çykyp gidendir, aňyrda tyrdyň çetde tyrda, sizden geçinçe sorag ýadyňdan çykyp gitdi. Ýadyňa düşýärmi? Ýadyma düşýär Beýmurat. Birinji belläk geçetim gelýär, oglanyň ikiden belläk geçdi. Asuda watan parahat durmuş arkadagymyzyň biz ýaşlara berýän uly goltgusy, himayeti biz ýaş aýdymçylara işlemäge uly güýç berýär, kuwwat berýär. Birinji belläk geçetim gelýän, ikinji belläk geçetim gelýän zekin. Näme üçin? Ýa-ni Batır halipa diýdi. Zekinin özüňde zekinin bolmasa, sen halipa tutunsaňam, halipa diýip barsaňam, men wagt geçirdiňmi diýip özüm pikir edýän. Şoň üçin hem zekin Gerek zatlaryň biri. Üçüncü? Üçüncüm mena şowulluk. Şowulluk. Ala şäherler elbetde ýa-ni üçüňizden bellidiňiz Mehruan arkadamyz. Şu ýaş aýdymçylyň radio aýlymlaryň üstü bilen, tele aýlymlaryň üstü bilen halk köpçüligine döredýän aýdymlaryny ýa şekilli aýdymlaryny gysga wagtyň içinde dinleýijilere ýetirmäge uly mümkinçilikler, şertler döretdi. Elbetde näme şu mümkinçilikler bolmasa
aydymçy özüni halka ya dinleyici özüni gazanmak üçin gaty köp wagt sarp etmeli bolýar. Gysga wagtyň içinde näme taýýarlayan aydymlaňyzy halkymyz owaz radio aýlymynyň üstü bilen SMS arkaly issenlik wagtda aydymlar dinläp bilýärler. Ya siziň döwreden aydymlaňyzy Türkmenowa tele aýlymynyň döwrejlik topary bilen gysga wagtyň içinde şekilli görnüşleri ya watanmyzy mehriban arkadamyzyň bize gazanyp berýän ösüşlerini wasp edýän aydymlar şekilde geçirip şu tele aýlymynyň üstü bilen halka ýetirýärler. Elbetde bu döredilýän mümkinçilikler aydymçyň sungatda dörejiligine öz ornuny tapmak üçin, özüni halka tanatmak üçin hem uly mümkinçilikler döredip berýär. Şoň üçin biz mehriban arkadamyzy şeýle ýaşlaň üze çykmak üçin, bize döredip berýän uly mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýar. Edip arkadamyza alkyşlar bolsun, jany sag bolsun. Mehriban arkadamyzyň saýatynda şu owadan ýurdumyzdyň rowaşlygy betsensin. Indi söhbetimiz şu ýerde jemläliň ýigitler. Ya ýene soraga geçelim. Emre ýene bir soraga geçäýin. Ýene bir soraga geçelim. Onu üçüňde de şeýle sorag. Haýsy halipa şahyrlar dinlemege görýän? Haýsy halipa şahyrlaryň sözlerini döredilen aýdymlary bilýän? Ýene Bemrat süýüp goşgularyny okap olan goşgularyny döredilen aýdymlary dinlemek halaýan şahyrlam sana otursak kän ýöne içinden has halaýanym Kerim Gurban Epes, Gurban Nazar Edizow, Murad Ömer şolaň ýazýan goşgulary şeýle aýdyma geçirmek aňsat ony kän kompozitorlarymyzdan belläp geçýär. Şu şahyrlar gowarýar. Şamrat. Sorag diýdiň, sorag berdik. Biziň klassik şahyrymyz Matumul Pragyň goşgulary. Kerim Gurban Epes, Gurban Nazar Edizow. Şolaň goşgulary has maňa ýakyn. Şu halipa Matumul atamyzyň sözlerini, Kerim agaň, Gurban Nazar Edizowyň sözlerini döredilen aýdymlary bilýän? Mümkin bolsa äger gepleşiň şu ýerine Kerim Gurban Epesowyň döreden bir goşgysyna bir aýdym ýerine ýetirip berýär. Haýsy aýdym? Halipalarymyza miras galan aýdym, altyň ýerden aýdymy mümkin bolsa ýerine ýetirip bereýin. Äder onu ol aýdym bildiňler, şatlyk haýsy şahyrlar? Haýsy şahyrlar özüme ýakyn Matumul Pragy. Aşk mülküniň şahy Mowlan Epes, Gurban Nazar Edizow, Kerim Gurban Epes. Şahyrlaryň goşgularyny köpsini bilýän adam, şu şahyrlaryň sözlerini döredilen aýdymlary bilýäniňizi bilýär sebäbi. Matumul atamyzyň sözlerini döredilen aýdymy şekilli görnüşinde de Türkmenowa tele aýlymynyň üstü bilen dinleýijilerimize ýetirdiňiz öýdem. Şeýle bir süýüj owaz bilen ýerine ýetiripdiňiz şol aýdym. Mümkin gepleşigimizde de eger getiren bolsaňyz ol aýdymy ýerine ýetirip bilersiňiz. Ol aýdym gepleşigimiziň geçen sanyna ýerine ýetirip berdim. Gepleşmediň bu sanyna başga aýdymlary ýerine ýetirip berýän. Bolly, onu äder dinlärs. Batyr ýaňy sözüňde halipa şahyrlaryň sözlerini döredilen aýdymlary bilýän, goşgularyny ýadymdan bilýän diýdiň? Mümkin okap berersiň. Başysyna. Mümkin olsa Gurban Nazar Edizowyň ajaýyp goşgularynyň birini aýdyp bereýin. Entek sadalykdan ziyan çeken ýok. Sada bolsun ogluňyz, gyýdyňyz. Geçsin ýazlaryňyz hereket bilen bereketli gelsin. Tylla göýdüňiz. Törüňizde hemişelik gurnalan yumşak sallançaň ýatmasyn bady, saçaňyza çörek, duz haltada duz, öçmesin ojokda ojaryň ody. Törüňizden gelin wagtyn aý bolup, tüýnüňizden gelin bolup, aý wagtyn yaman niýet bilen işikden ýeren, ýagşy niýet bilen işikden çyksyn. Neşeyle. Neşeyle bolsa aýdymlara geçelim. Äder gepleşigimizde siz bir aýdym ýerine ýetiriň, soň Şamrat, soň şatlyk ýerine ýetirip berer, soň gepleşigimiz soralar arka dowam eder. Tahnamda çağırýar. Sen bir
be. Yatla meni edidim. Aile akşamına arzulmayım, meni yatlamasan da pincere. Ya da hat ya da aşkınayım. Yatla meni edidim. Ya da hat ya da aşkınayım. Yatla meni edidim. Alasmana toyunup uğramadana, boşundurun onlara, boşulundurun. Bu opalları güy düşünmeydana. Yatla meni edidim. Bu opalları güy düşünmeydana. Yatla meni edidim. Yatla meni edidim. Yatla meni edidim. Aşk mülkünün cennetinden dören yıllar, Gödatından malayımza karan yıllar. Yüreğimin aynasından yüren yıllar, Seykil basıp aşk bağına baran yıllar. Aşk mülkünün cennetinden dören yıllar, Gödatından malayımza karan yıllar. Yüreğimin aynasından yüren yıllar, Seykil basıp aşk bağına baran yıllar. Gödül yıllar, gödül yıllar, aydım tadım düdün yıllar. Gödül yıllar, juwan yıllar, aydım tadım Vaktini azayıp tüdüm yetmez, tarifini pek öyünün yerin tutmaz. Unutmak kıyın yalgarsını gözden yetmez, aşk mülkünün cennetinden dören yıllar. Pek öyünün azap durmuş başımıdır, Vefalılık göz mocunun yaşımıdır. Edeb ekram antan bugün hoşuymudur, aşk mülkünün cennetinden dören yıllar. Gödül yıllar, juwan yıllar, aydım tadım düdün yıllar. Gödül yıllar, juwan yıllar, aydım tadım düdün yıllar.
Aşk mülkünün cennetinden dören gıylar, göz hakkından malayımca karan gıylar. Yüreğimin aynasından yüren gıylar, fikil basıp aşbağına baran gıylar. Aşk mülkünün cennetinden dören gıylar, göz hakkından malayımca karan gıylar. Yüreğimin aynasından yüren gıylar, fikil basıp aşbağına baran gıylar. Güdül gıylar, juwan gıylar, aydım, sadım, düdün gıylar. Güdül gıylar, juwan gıylar, aydım, sadım, düdün gıylar. Mehriban ýylyşlar, hormatly tamaşaçylar, owalar saatlaşan atly gepleşigimiz dowam edýär. Ýigitler aýratynykda her bir aýdym siz üçin ýerine ýetirip berdi. Ol aýdymlara uly höwes bilen, lezzet bilen diňledik. Nabatyr ýaňy Kerim agaň sözlerine döredilen ýaşyk dramasynyň käbir bentleri goşgyna dollugyna aýdyma geçirmänsiň. Ýöne içinden aýdyma gelişäjek bentler alyp aýdyma ýerleşdiripdiň. Şamrat, Altyn Mir diýen aýdymy ýerine ýetirip berdi. Neşeýle sonra şahirler hakda, halipa bağışçılar hakda söhbet ettik. Neşeýle size sonra çeper filmlerden haýsy filmleri gowurýaňyz we bilýänsiňiz şo filmlerde de bir näçe aýdymlar döredilip häzir kununda toýlarda, bayramlarda halkymyz tarapyndan uly isleg bildirip ýerine ýetirilýän aýdymlar bar. Sonra şeýle çeper filmlerden haýsy filmler halaýaňyz we şo filmlerde ýerine ýetirilen aýdymlary häzirki wagtda haýsylaryny ýerine ýetirýäňiz? Beýmurat şu filmler bardy. Sonra jogap ýokmyny. Bir gowurýan çeper filmleriň biri meniň dostum Melahuş. Şo filmde ýerine ýetirilen Altyn aýdym bar. Şol aýdymy häzir şinni toýlarymyzda, bayramlarymyzda ýerine ýetirilýär. Onuň çağalykda gowuryp tomaşa eden çeper film döwranyň başdan geçirilenleri. Bu filmdäki aýdymam häli şinni ýerine ýetirmek gowurýar. Bu düşünükli. Şamrat siz Türkmen filmlerinden şükür çeper film, ayetledim çeper filmini, ayetledim çeper filmlerini, artığın aydımını, aynam diyen aydımını toylarda yerine yetiriyat. Hemen benim dostum Melahuş, sular. şahatlyk Çeper filmlerden öz ýüregime ýakyny Mukamyň Syry çeper filmi. näme? Mukamyň Syry çeper film görüňde şo döwür ýadyňa düşýär. Şol yumşokdan, owadan aýdylan aýdym men özüme şeýle gowýarýar. Şol aýdym sesim hem şoňa gawat gelýär. Men hem şu gepleşige şol aýdym getirdim. Karkaran aýdym. Karkaran aýdymy getirdim. Başka da çeper filmlerden oglanlar aýdyp geçdi. Yeni çeper filmlerden Keçbelek çeper filmi. Şo filmlerde aýdymlarym ýerine ýetirýän. On nädir gepleşigimizde şo filmlerde aýdymlar bilen dowam edersen şahatlyk karkaran aýdymny getirdim diýdi mümkin. Şol aýdym ýerine ýetip berelsiňiz. Şahatlyk Batyr sizem filmden aýdym aýtjakmy ýa? Halipalan ýerine ýetirýän aýdymlardan ýerine ýetirip berýän Beýmurat. Şeydäň onu. Ilki şahatlyk başlaýsyn. Böyle. Bardowa eylenir uluslar eyler. Hey hey hey, menin ahım yara yetişir miken? Hey hey hey, yetişir
bilişermiken İki peri kimdim bolup bir yerde ya hey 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 bolup bir yerde aşık malcunu Uşur muka Menin köngülüm gutsa bilen gamlarda Hey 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 Yar yardan ayrılıp giderken yerde Hey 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 giderken yerde İki peri kimdim bolup bir yerde ya Hey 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 bolup bir yerde birbirinin kadrını bilişermiken İki peri kimdim bolup bir yerde ya Hey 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 bolup bir yerde Yine kahva kurup gülüşürmüken birbirinin kadrını bilişermiken Gerçek elvi oğluna varıp mamamcan haber ver Aslı gerçek bir oğluna varda mamamcan haberim ver
Yine bir eyle yıltılar barıma becan haber ver. Yine bir eyle yıltılar bardamam can haber ver. Ömür versin ey Körövlü bekledim alfine Menin bileni uğran sırfın Barıp mamam can haber ver Menin bileni oynap gülsün Bardamamı can haber ver. Rumili bilen çanlı bil Aratilice aylık yole Her yerde gezsin bir mahal Barıp mamam can haber ver. Ah her yerde gezsin bir mahal Barıp mamam can haber ver. Gül hıramın diyorlar bana Ünüm yaşı yetsin yüze Son sözüm diysem sana Barıp mamam can havarın ben Yine bir eyle yıtırla Bardamamı can haber ver Bardamamın can haber ver Bardamamın can haber ver. Mehriban ilaçlar, hormatly tamaşaçylar, biz getleşigimize dowam edýäs. Getleşigimiziň bu sanyny, ýene biz bilen işe gara gatnaşykda bolýan ýa şahyr ýigdimiz, biziň dinleýijimiz getleşigimizi tamaşa edýän tamaşaçymyz hökmünde Kerim Halif, ýene de goşu görnüşini şu gün getleşigimizde gatnaşýan aýdymçylarymyza bir näçe bende salyp, soraglaryny bize ýollapdyr. Şolar size ýetirjek. Aydılacak bentler üçüňde de degişli, üçüňde de jogap berip bilýäňiz. Düşnükli? Ona başlaýas. Bagşylara beý geldiýär, şad edip her ýyl bizi ol wäsleşigiň ady ýylyň Parlak geldi. jogap dogry. Ikinji ýerde geçýäs. Namaň ady Oğulbeg, görük berip dur zemine, şygyryn kalpdan sızdıran Mehmet Weli Kemine jogap dogry. Sesi şırın, lavdı şırın, gelin qamatı Reyhan, parlak yıldız 16'yın yenicisi Züleyha cevap doğru. Devam ediyaz. Meydanını aysa zenanlar, kalpte hucu kâneler, Türkmen bilen yollar sökün, şırın aydım Laleler. Lale cevap doğru. Devam ediyaz.
süýji owaz bilen elmadam hiňlen diýarym. Aýdymçylaň baş ýaryşy elbetde Ýanglan ýarym. jogap dogry. Dowam edýär. Sesi bilen getirmedam kalplaň gustusyny gutary 7 kirişden awarat ajyp gurallar Gitar. jogap dogry. Dowam edýär sigitler. Oň owazy ýanglanyny gyz näde edip bakar buyan düwmesine ýetilik bar saz gurallar Akordeon. jogap dogry. Dowam edýär. Okuyup bolup gelsin otu. Görköz özüň ýetmirady, halk aýdymayt, opera aýt, ýa-da ynha Estrada. jogap dogry. Dowam edýär. Aýdymy her kim aýdyp biler. Ýöne ustatlykda gep bar. Ustad diýseň ýada düşür, derhal ägirt sahy jogap dogry. Dowam edýär. Dutar bilen bilebiten gulwaglarda gullu ağa, goşa tary, goşa salyn halipadyr. Malla. Jogap dogry. Ýene küwent gally, soňra gepleşigimiz aýdym bilen dowam ederiz. Dowam edýär. Bagşy bolsaň toý tomgudy, dur seçersiň kän şertlerde, kiçi uly dawaralar hem şowkunly Konsertlerde. jogap dogry. Dowam edýär. Ahyrky wendimiz. Orkestr bir giýinmäk bolsa, sadanlar, gulu bolar, sayrar olur, taýajygyny ýaýkanyny jogap dogry. Indi Kerim Halla şeýle biz bilen işen ara gatnaşykda bolýanlygy üçin Kerim Halla ifada sag bolsun aýdýas. Indi ýigitler gepleşigimizi owadan aýdym bilen dowam edelim. Her ýyňyz bir aýdym ýerine ýetirip beriň, soňra gepleşigimiz soralar bilen dowam ederiz. Dannalyň oýunna teşenne galdy. Meniň ýigit wagtym ey, seniň gyýyl wagtyň. Ok geçmedi ýylgynlaň içinde galdy. Meniň ýigit wagtym ey, seniň gyýyl wagtyň. Diýerdim geregim çin bolly oýlan. Äkli boý dostlaryň başlary bolan. Sen diýerdin garap barýan bolan. Ýigitime wagt bar ey, gyýdymy wagty. Asmana pilpiller bar goja bürgü. Gaýdyrdy süjuda münasip jübür. Ýöne welin gaşa alaýma ýigit. Miwe ýetişdimi ýyna güýl wagty. Asman bürgüdünden alıp akata. Kışa kalmalığa edip tek vada. Ya sen sada oldun ya da min sada. Ulaştı kuvamı dünyan yar vakti.
Nährwani ilesler hormat tamaşaçylar biz gepleşigimiz dowam edýäs. Owallar sadaşyň natly gepleşigimiň bugun sanyny söýgüli aýdymçylarymyz Batyr Muhammedow, Şamrat Hojaglyw, şeýle de Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi Şatlyk Gurbanadarow. Gepleşigimizi soraglary bilen dowam edýäs. Çağalykdan gulaňyz ganan söýgüli aýdymlaryňyz. Üçüňde de sorag değişli. Çağalykda diňläp şu wagdam ýadymda da şol aýdymlar diýilýän aýdymlar barmy? Beýmurat, men ýadyma düşýär, çağakam telewizionyada Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Gurdowa täze bayramçylyklarymyň birine bir aýdym ýerine ýetiripdi. Şu wagdam şol aýdymy. Näçe ýaşlaryňda şu wagt? O wagt men 9 ýaşymdadym. Watanymyzy wasyp etýän bir ajaýyp aýdym ýerine ýetiripdi. Ýadyma düşýän bir heňlen bererdin. Şol aýdym başdan aýak şu wagdam ýadymda, şu wagdam heňlenip gelýän şol aýdymy gatwy aýdym. Mümkin heňlen başdan. Menin doğduk mekanım, menin cigerim canım, qarıştı Türkmenistan, bir taraf Türkmenistan, bu nähli ilere salamını yollayar, kim düştü ak yolları, makulayar, gollayar. Salam salam, doğanlık yurtlar, salam salam, paraha diller, Elemen urçay sen yüreklen kelamı mukaddet Yanlan sen Türkmen salamı. Şolay. Tamam. Şamrat siz çağalykda Uşma şatlygym Şamradym 7-nji ýaşda kiňiňem 25 ýaşyňyz bar. Ýaş oglan ýöne çağalykda näçe ýaşlaňdaky wakalar ýadyňa düşýär? Esas şu 14-15 ýaşda has Halipalan aýdan lizzet bilen ulugda ganan aýdymlar bardyr. Şu ýyllarda Türkmenistan atlanan artisti Nuriýat Tokaýewiň Tejen Lälem diýen aýdym bardy. Şonu elmi daşyny dinleýärdim da şo wagtlar. Başga şu ýyllarda kakam Halipa başlanmadan ýazgylaryny dinleýärdi. Şo wagt Oradil Ilyas Halipamyzyň aýdymlaryny bir dert ýarym diýen halk aýdymy gaýtalap dinleýärdim da şonu. Mümkin bolsa gepleşiň şu ýerine şol aýdym ýerine ýetirip berämi? İlk bir şatlyk jogap berdim, gyssanma Şamrat, onuň ýadyrdy şol aýdym ýerine ýetirip. Bale. Şatlyk. Çağalykda. Aslında biz bilýäs siziň ataňyzam, agaňyzam Halipa Sadanyny aýdymçy Şamradyň aýdýaly mümkin şo wagtlar siziň agaňyzam, kakaňyzam Halipalan aýdymlaryny dinläp, şolaň aýdymlaryny dinleýän bolmaňyz da mahmal. Ýa häzirki döwürde aýdymçylarymyzyň ýani Batyr Nygtady, Türkmenistan halk artisti Gülşat Gurdowaň aýdymlaryny dinleýärdim diýip. Siz çağalykda gulaňyz ganan aýdym. Bu haýsy ýerine ýetirjiler tarapyndan aýdylan şol aýdym. Dogry belläp geçen Beýmurat çağalykdan gulaňyz ganan aýdymlar. Halipalan ýerine ýetirýän aýdym Türkmenistanyň halk artisti Atabaý Çağryglywyň aýdymlar. Çağalykda da dinleýärdim, häzirem dinleýän. Türkmenistanyň at gazanan artisti Balla Hajiýew bize mehmançylyga da gelýärdi. Ýöne o wagtlar men 2-3 ýaşymdadym. 2-3 ýaşyňdaky bolan wakalar nädip ýadyňa düşýär? 2-3 ýaşymdaky bolan wakalar indi häzir videolarlaryny görüp bilýär. Ýöne kakam şu Balla Halipaň ýolunyň aýtdygyny men özüm bilýän. Teşekkürler. Häzir gepleşigimizde siz näme aýdym ýerine ýetirip bermekçi? Men gepleşiň şu ýerine Atabaý Halipaň ýerine ýetiren 2 aýdymny ýyldyna mümkin bolsa ýerine ýetirip bereň. Ana hemçe bir ýyldyny aýdym. 2 aýdym ýyldyna diýänim Beýmurat. 2-nji aýdym şu 1-nji aýdym bilen depgini gawat gelýär. Şoňa barada ötürgönü şu işlemizem şoňa bara geçdik. Mümkin bolsa ýerine ýetirip bereň. O nädir Şamrat Halipalardan bir dert ýarym diýen aýdym ýerine ýetirip berer. Şatlyk Türkmenistan halk artisti Atabaý Çağryglywyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň 2 sanagyny ýerine ýetirip berer. Batyr siz näme aýdym ýerine ýetirip bermekçi? Beýmurat şu adamyň durmuşyny, akwalyny bir ýatda galýan tolunurjy pursatlary bolýar. Menem şu durmuşymda sunat öğretijilik ýolumda ýadymda galan hiç wagt ýadymdan ýüregimden çykmajak bir şatlykly pursaty ýatlatýan bir aýdym, olam 2017-nji ýylda
Mümkün olsa şu fırsatı dinleyicilerimiz bilen paylaşayım. Başlasana. Ediz arkadaşımızın tağallası bilen 2017-nji ýylda ýurdumyzda yapık binalarda we söwüş sınıfı boýunça 5-nji AJ oýunlary geçirildi. Şo dawrym nasip etdim Awaza milli teýatçylyk zolagyna Gahrman arkadaşymyzyň hut öz gatnaşmagyna diňe bir biziň ýurdumyzyň estrada ýyldızlary däl eýsem daşary ýurtly estrada ýyldızlarynyň gatnaşmagyna şolar bilen bir sahnada Gahrman arkadaşymyň hut öz öňünde aýdym aýtmak, çykyş etmek bagty mamiyetler etdi. Şo sahnada ýerine ýetiren aýdymym häzir ýerine ýetirip bereň hemde şol konsertde menne tören duýgy, menne tören şatlygy dinleyijilerimiz bilen mümkin olsa paýlaşaýyn. Aýdyma başlamadan öňürtem Beýmurat şol wagt başymdan geçiren bagty pursatymy men söz bilen beýan edip bilemok. Bize şeýle bagty pursatlary sowgat edýän Gahrman arkadaşymyz şu daşary ýurtly ýyldızlar bilen bir sahnada çykyş etmek bagtynam bize sowgat etýär Gahrman arkadaşymyz. Mümkin bolsa şol döretip berýän mümkinçilikler üçin öz adymdan, maşgalamyň adynan Gahrman Mehriban arkadaşymyza köp sag bolsun maýtýan. Goý Mehriban arkadaşymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyl ýurt bähwetli tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary beslen. Köp sag bolun, ýetler arzuňyz hasyl bolsun, durmuşyňyzdy Gahrman arkadaşymyzyň saýasynda näşeýle bagtly pursatlaryňyz, akbalyňyzda durmuşyňyzda köp bolsun. Indi arzuwlarymyz şu ýerde jemläp, gelin gepleşigimiz Aýdym bilen dowam edelim. Batyr ilk siz başlaýyn. Gül yakany güldek boyunğa Gül yakany güldek boyunğa dakan çağın yatla meni ya Gül yakany güldek boyunğa Gül yakany güldek boyunğa dakan çağın yatla meni ya Kıyılar bilen o akşam seyle Kıyılar bilen zat çıkan çağın yatla meni ya Kıyılar bilen o akşam seyle Kıyılar bilen zat çıkan çağın yatla meni ya Çöde Aklara dülpün aydek yüzüme Vakkara dülpün aydek yüzüme Dökön çağın yatla meni ya Kıyılar bilen o akşam seyle Kıyılar bilen zat çıkan çağın yatla meni ya
gülüp maňa bir bakan çağın ýatla meni, ýatla meni. Kıyılar bilin o akşam teyle, akşam teyle. Kıyılar bilin can şakahan çağın ýatla meni, ýatla meni. Çöde çöde Aklara dülpüm ayda büyüdüğüme Vaklara dülpüm ayda büyüdüğüme Dökün şağın yatla beni, yatla beni. Kıyılar bilin o akşam değil, akşam değil. Kıyılar bilince çıkan çağın yatla beni, yatla beni. Yatla beni, yatla beni.
Gözlerimde müyünün yok, sen öye bedi. Nem için ağlayarsın şadiyan gözünü. Yanlayan gülüşün, tılla derlerin. Bul kolun tatıdıp gidin yerlerin. Yanlayan gülüşün, tılla derlerin. Utpolun tatıdıp gidin yerlerin. Bayılık dünyasından gitmedin ol. Nem için ağlayarsın şadiyan gözünü. Bayılma gidyani doğduk öyündün. Baktını taparsın zanen tüyüldün. Ağlama gidyani doğduk öyündün. Baktını taparsın zanen tüyüldün. Ya yaman göryemin başın boğulunun. Ya birinden kimi saylan oğlunun. Vahalap koymadın oturur yerde. Göğe yekilyendi uluşun derde. Vahalap koymadın oturur yerde. Göğe yekilyendi uluşun derde. Yok yok ağla bugün ayıp görülme. Kıydım dünyan sana kaydıp verilme. Vahalap koymadın oturur yerde. Göğe yekilyendi uluşun derde. Vahalap koymadın oturur yerde. Göğe yekilyendi uluşun derde. Ay vahalap koymadın oturur yerde. Göğe yekilyendi uluşun derde. Uluşun derde. Uluşun derde. Nirelitin şeyda bilbil. Min ağlayın ağlamatin. Min ya diyen senin behül. Min ağlayın ağlamatin. Min ya diyen senin behül. Min ağlayın ağlamatin. Gül billin vaadal sene. Alnın baktın açık bolsun. Hayran elim kulak salsın. Min ağlayın ağlamatin.
Sayran elim kulak salsın Min ağlayın ağlamadın Ağlama biz ağlamadın Yürek bağrım dağlamadın Ağlama biz ağlamadın Min ağlayın ağlamadın Odoyan yan Gözüm giryan, bağrım giryan Gülşirin mi yad edin an Min ağlayın ağlamadın Gülşirin mi yad edin an Min ağlayın ağlamadın Yeke kalım yeke bilvilo Hayra senim min açtım dil Hayran elim kulak salsın Min ağlayın ağlamadın Hayran elim kulak salsın Min ağlayın ağlamadın Ağlama biz ağlamadın Yürek bağrım dağlamadın Ağlama biz ağlamadın Min ağlayın ağlamadın Ovadını köydüm Men kendek aşka köydüm Sayetnova bilvilliydim Men ağlayın ağlamadın Sayetnova bilvilliydim Men ağlayın ağlamadın Ağlama biz ağlamadın Yürek bağrım dağlamadın Ağlama biz ağlamadın Min ağlayın ağlamadın Mehriban iýleşler, hormatly tomaşaçylar, ine gepleşigimizde Batyr Muhammedow, Şamrat Hojagly, Şatly Gurbannadarow we Sadana toporlary bilen, Sadana ýigitler bilen gepleşigimizde gowy aýdymlar, jany sesde gepleşigimizde ýerine ýetirip berdiler. Size de Sadana ýigitlerimizde de Batyr, Şamrat, Şatlyk köp sag bolsun aýdýas, dörejilik ýoluňyzda ýene-de öňe gidişlikler arzuwlaýas. Gahrman arkadamyň Aglan eden Türkmenistan rowaşlygyň watanyny bilen ýyllady. Dörejiligimizde rowaşlyklary ýaranyňyz bolsun. Ne gepleşigimiz ahyrlady, äder bir gepleşigimizde joşun aýdyma geçmäk bir ýürek buýtançlygyňyzy ýyllaşlarymyz bilen paýlaşdyňyz. Batyr. Ömrat ýene bir ýerde şportatdan peýdalanyp, biziň döretdiýän aýdymlanmady halka ýetirmäne, uly mümkinçilikler döret berýän gahrman mehriban arkadamyza ýene bir ýerde köp sag bolsun maýtýan. Koy mehriban prezidentimiň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, başy dik bolsun, ýyl ýurt bähwetli tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklary beslendi. Benim sportatdan peýdalanyp gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işlerini elmydama rowaşlyklary beslenmeli tüýserimden arzuw edýän. Sportatda halipalar tiýleýän, halipalar tiýlaglaýan medeniýetimiziň sungatymyzyň haqqynary gahrman arkadamyza talip biregimden alkyşlar aýtýan. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, başdyk bolsun. Tutýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn.
Köp sağ olun ýigitler, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýigitler, gepleşigimiziň başynda aýtdyk, owalar sağlaşyň atly gepleşigimiziň bu täze mewsumi Aşgabat Meden Diýinjalyş merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Şu çakylyklarymy kabul etseňiz, sada näýitler bilen arkaýyn şu restoranyny ertirlik naharyny ýa gün ortanyk agşamlyk naharly naharlanar niýseňiz, şu çakylyklar kabul edin. Heriňizde bir çakylyk batyr olary da geçer. Indi mehriban iýleşler gepleşigimiz ahyrlady. Beräder ýigitler bilen bilelikde sahnamyzda mehriban arkadamyzyň ötüşlerini, ýurdumyzyň gullap gulaçýan Jan watanymyz Türkmenistanyň gözelligini wasp edýän owadan aýdym bilen biz gepleşigimizde jemler. Ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk sawallaşamyz. Indi kepden ýegşenmegini Türkmen owadyny owadlar sağlaşan atly gepleşigimizde görüşýäris. Gepleşigimiziň ahyryny biz ýene bir ýoly gahrman arkadamyzy bize ustad bolup duran, halipa bolup duran Edid prezidentimiz, mehriban arkadamyz, alkyşlar aýdýas. Gahrman prezidentimiz, janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, tutýan tutumly işleňiz hemişe rowaşlygy betsensin. Siziň eglan eden Türkmenistan rowaşlygyň watany bilen ajaýyp ýyly bagyt biziň halkymyza gülüp baksyn, rowaşlyklar hemmämiziň ýaranymyz bolsun. Şeýle arzuwlar bilen näder şu joşuny aýdym bilen gepleşigimizi geçer gutarýar. Sene de Türkmen owadyna görüşýänçe hoş wagtyňyz. Başa tercedinip halkını Bakta varyan yola uğran arkada Gün oldu elime düştü yalkımı Getirdin kovulmu devran arkada Babadır ergin lideri bilin Milletler tanalır lideri bilin Özün giyin zakana tüydürüp bilin Ah yolunu bakta perman arkada Ata yurdum bir mübarek didardır Yelleri sar, ağaçları tutardır Uçuğunda elim bakta tutardır Siz Türkmen'e beyi yamargada Ata yurdum salvağışı sırvan İsretleri alıp barıyar arkada Elimi Türkmenim adı yayran Şökrat dili Tiz şam sırağ arkada Dünya doluk şokunda var avalı Türkmen köle bolup avala bolu Allah bu toprağa nadarın tanar Türkmen'e beyriyam arkada Aklı dolup yayran paytak şehrinden İler balta kalkar açık şehrinden Sınvasına alı yeter pekmenden Yeni tapdı